Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdayız. Bagly tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiň Gurbanyň Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet siýasatynyň wajyp meselelerini hemde birnäçe resminamalaryň tasdimlaryny araly. Şol tasdimlaryň durmuşa geçirilmegi milli ykdysadyýetimiziň esas puduklarynyň mundan beýlegim okgunly ösmegine ýardym etmeliler. Salam hormatly ministr kabinetining agzalary, beşoň ministr kabinetining sany ulgam arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Meclis resminamanyň taýýarlanan tasdimlaryny serede şeýlerim käwren soralar maslahatlaşar. Hormatly prezidenti bede meclisiň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow söz berdi. Vice-premier gözükçüge diýen dedimine işleriň ýagdaýy hemde toplumlaryň ähli pugudaklaryny şeýlekem telekeçlik ulgamny okunly ösdirmäge gönükdirilen wezipelери üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda çenli gelip gowşan teklipleri degişli toparyň mejlisinde belirlenen tertipde seredildi. Hemde Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça 4 sany desgany beýaslyjykly töwda arkaly hususlaşdyrmak maksady laýyk hataplanyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny pogtalandyrmak üçin desgalary döwletiň garamagyndan aýyrmak boýunça amala aşyrylýan işleriň ähmiýetini bellädi. Döwlet eýçiligini durandyrmagyň netijeligini ýokarlandyrmak, döwlet kärhanalaryny hususlaşdyrmak we paýdary jemgyýetlerini gurmak, ykdysadyýetyň düzümine hususy eýçiligiň paýyny artdyrmak hemde kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek üçin amatly şertler döretmek maksady bilen geljekde de çäreler görülmeliler. Milli liderimiz bu ugurda alınıp balyan işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyny dowam etmek bilen ýurdumyzyň intellektual eýçiligi goramak ulgamny ösdirmek we intellektual eýçiligiň milli ulgamyna hereket edýän döwlet idaralarynyň işini kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada aýtdy. Hormatly prezidentimiň 2020-nji ýylyň 4-nji dekabryna gol çeken karary bilen tasdiklandan Türkmenistanyň intellektual eýçilik ulgamny ösdirmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna we bir maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli işleriň meýilnamasyna laýyklykda intellektual eýçilik obýektlerini goramak boýunça pudagary toparyny döretmek, topar barada düzgünnamany taýýarlamak we tasdiklamak gözüňde tutildi. Şunun bilen baglanykda Mali we Ykdysadyýet ministrligi tarapyndan degişli idaralar bilen birlikde resminamalaryň tasdimlary işlenip taýýarlandy. Pudagary toparyň esasy wezipeleri intellektual eýçiliginiň obýektlerini goramak babatda döwlet siýasatyny emele getirmek boýunça teklipleri işläp düzmek, bu ýurda döwlet siýasatyny durmuşa geçirmek boýunça döwlet häkimet idaralarynyň, ministrlikleriň we pudaklaryň durmuş idaralarynyň işini utgaşdyrmak hemde intellektual eýçiligi goramak ulgamyny Türkmenistanyň kanunçylygynyň hukuk bozulmalarynyň öňüne almak boýunça toplumlaryň pudagary çärelerini geçirmekligi meýilleşdirmek we guramak bolup durýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, intellektual eýçilik obýektlerini goramagyň milli hukuk namalaryna hemde biziň ýurdumyzdan gatnaşýan halkary şertnamalaryna gözüňde tutulan düzgün kadrlaryň jem bilen üpçün edilýänini aýtdy. Milli liderimiz hödürlenen teklibiň möhümdigini belläp, vice-premieri işlenip taýýarlanan resminamalaryň tasdimlaryny degişli idaralar bilen alaşmagy taşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow ýalňyç energetika toplumynyň işleriň ýagdaýy hemde nefti we gaz çykarmagyň we gaýtadan işlemek mukdaryny artdyrmak, puwdagyň çygymal binýasyny puwtalandyrmak, ýurdumyzyň neft gaz senagatynyň öýrençi kuwatyny ösdirmäge hemde diversifikasiýalaşdyrmaga gönükdirilen iri maýa goýum tasdimlalaryny öňe ilerletmek maksady bilen görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň başynda Hazar deňiziniň türkmen ýalpaklygynyň känlerini öýleşdirmek hemde öýünimi paýlaşmak hakyndaky alalyşyň şertlerini bu känlerde uglevodorodlary gözläp tapmak we gazap almak işlerini amala aşyrýan daşa ýurtlaryň tejribeli hemde ygtybarly neft gaz kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk bilen baglanyşykly meseleler beýan edildi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, hadaryň hemde onuň kenaryaqa dowlaklarynyň geljeguli newit gazy känleriniň doly işlenip taýýarlanmagynyň ýurdumyzyň energetika strategiýasynyň ileri tutulýan ugrudygyny bellädi. Besebittäki uglewodorod çygmalynyň uly gowrumly ähtiýaçlyklarynyň netijeli peýdalanmagy milli ykdysadetimiziň depkinli ösmegine täze itergi berer. Newtuwa gady düýpli gaýtadan işlemäge ýürütilişdirilen täze önümçükler döretmek, şeýlekem türkmen energiýa serişleriniň dünýä bazarlaryna eksport edilýän uğurlaryny geňeltmek üçin şertleri üpçün etmäge mümkinçilik berer. Döwlet başlarymyz munyň maýy goýunlar çekmek hemde daşary ýurtlaryň işi toparlarynyň wekilleri bilen netijeli hyzmatdaşlyk etmek üçin uly mümkinçilikleri açýanyny belläp, vice-premier anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew ýurdumyzyň sebitlerini mögüzümlen obagçylyk işleriniň başı barada hatabat berdi. Şu günler gowy çekişi gyzganaňly dowam edýär. Bu möhüm obagçylyk mögüzümli bellenlen möhletlere laýyklykda geçirmek maksady bilen daýhan birleşiklerini hemde teňge hyzmat ediş kärhanalaryna ýokary önüjlikli teňkelerin büýükdensiz iş edilmegi, daýhanlaryň ýokary ýerli tokumlar bilen üpçün edilmegi üçin ähli çäreler görülýär. Vice-premier ýazlyk yer alma ýydyk etmek, güýük bakça ekinleriniň ekişine görülýän taýýarlyk işler barada hem hatabat berdi. Güýlük buğday eklen meýdanlarda agrotehnik kadra laýyklykda akinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirilip ösüş suw tutulýar. Bu işler bilen bir hatarda gallar ogna işin taýýarlyk görülýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, mögüzümlerin obagçylyk işlerini geçirmäge jogapkärlik çemeleşmegiň hemde işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyz daýhanlaryň netijeli dähmet çekmek üçin deruu şertleriň döredilmeligini aýdyp, bu babatda bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew Akyl vilayatynyň täze Döwrawap merkezine, Akyl vilayat çağalar sagaldyş dikeldiş merkezini gurmak hakynaky kararyň taslamasyny hormatly prezidentimiziň garamagyna götürildi. Ýurdumyzda gurulşyk senatyny ösürmek üçin ähli şertler döredildi. Geňerimli şäher gurulşyk syýasaty üstünlikli durumça geçirilýär. Häzirki zamanyň öňde barjy tehnologiýalarynyň ulanmagy bilen durmuş medeni maksatly deskalaryň gurulşygy güýçli depkinler bilen alınıp barlýar. Akyl vilayatynyň täze Döwrawap merkezine çağalar sagaldyş dikeldiş merkeziniň taslamasyny düzmek hemde olary ýanyşyk ýerleri abadanlaşdyryp gurmak maksady bilen Gurulşyk we Binagarlyk ministrligi bu ugurda uly tejribesi bolan ýerli kärhanalaryň gatnaşmagyna bäseş geçirdi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdaty Muradym Hyzywy kärhanasy bäseşiň ýeňçisi boldy. Türkmenistanyň gurulýan we durky täzelenýän möhüm hemde aýratyn möhüm binalaryň we deskalaryň taslamalaryny kesgitlemek baradaky Pudagara topar tarapyndan Agdaryň deskanyň gurulşyk taslamalaryna hemde hödürlenen baha tekliplerine teljerme işler geçirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, garaşda baky bitirip Türkmenistanyna bina edilýän durmuş maksatly täze deskalara möhüm ähmiýet berilýänini bellädi. Döwlet başlarymyz degişik karara gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-premiere iberdi. Hemde resmi namyda bellenlen wezipeler ýerine ýetirmek boýunça bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ögedew Türkmen Awtologlar Agentligi tarapyndan daşaýjylary awtologda halkara gatnawlaryna goý bermegi düzgünleşdirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösürmegiň 2020-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna, şeýlekem Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyny ösürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli puwdaklary bilen bir hatarda Türkmen Awtologlary Agentligi tarapyndan sanly ykdysadyna geçmek hemde sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça degişi işleriň alınıp barlýanyny aýtdy. Ýurdumyzda ýerine ýetirilen ulug hyzmatlarynyň görnüşlerini artdyrmak hemde döwrawaplaşdyrmak, ýylatymyzda ýokary hilli we medeniýetli ulug hyzmatny etmek boýunça degişi çäreler görülýär. Awtomobil ulug hakyna Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmen Awtologlary Agentligi tarapyndan daşaýjylaryň awtologda halkara gatnawlara goý bermek hakyna düzgünnamanyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Onda ýurdumyzyň daşaýjylarynyň awtologda halkara gatnawlaryna goý bermegine bildirilýän talaplar we şertler kesgitlendi. Halkara gatnawlaryna ýolagçylar gatnadylaryna olaryň hökmany döwlet ýa-täşendirmegi bilen magly gatnaşyklary düzgünleşdirmek gözüňe tutildi. Vice-premier awtologda halkara gatnawlaryny amala aşyrjak daşaýjylaryň ýüz tutmasy esasyna Türkmen Awtologlary Agentliginiň Türkmen Ulag Gödekçilik Döwlet Kärhanasy tarapyndan olara elektron ruhsatnamanyň berilmegi hemde maglumatlary jemlemek üçin merkezleşdirilen maglumatlar binýadyny döretmegiň we onuň bilen gödekçilik etmegiň meýilleşdirilýänini aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli ulganlaryny, şol sanyny ulugamy sanylaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barlýanyny belledi.
Munun özi döwrüň taraplarına laýyklykda puwdoklaryň işini kämilleşdirmekde aýratyn ähmete eder. Awtolog arkaly gatnawlary artdyrmak hemde hyzmatlaryň ýerini ýokalandyrmak maksady bilen internet hyzmatlary giňden ornaşdyrmak boýunça işleri dowam etmekleri urdur. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz Türkmen Awtologlary agentliginiň işine öňe çekip birnäçe bellikler aýtdy we bu meseleni has içgin öwrenmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Qilijew narxlar babatda birjanyň elektron maglumatlar binýadyny döretmek we onuň elýeterligini üpsünetmek boýunça alınıp balyan işler hemde dokmaçylar medeni merkeziniň täze binasynyň taslamasy babatda hasabat berdi. Vice-premier häzirki wagtda döwlet harit çegmal birjasynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen narxlaryň elektron maglumatlar binýadyny işläp taýýarlamak boýunça tapgyrlyň işleriň alınıp balyanyna barada hem hasabat berdi. Onun sahypalaryna sanylgam arkaly birja şertnamalarynyň bellige alnanyny, olaryň seljerlişine, müşterileriň şahsy iş otoglarynyň döredlendigine we beýleklere degişli maglumatlary ýerleşdirmek gözüňde tutulýar. Elektron maglumatlar binýadynyň döredilmegi müşterilere birjada bellige alynan daşary ýurt şertnamalarynyň esasyna getirilýän haritlaryň sany we bahalary, ýurdumyzda öndürilen eksporta niýetlenen haritlaryň sany we bahalary barada maglumat hyzmatlaryny berer. Bu maglumatlar ilkinji tapgyrda ähli gyzyklanýan taraplara elýeterli bolar. Halkara bazarlaryna ulanýan dünýä tejribesine daýanyp, müşterileriň sanynyň hemde saýtyň hyzmatlarynyň ýerderli peýdalanşynyň artmagy bilen maglumatlar binýadyny ulanjylar üçin tölegli esasda elýeterli etmek gözüňde tutulýar. Müşterileriň islegine görä aýry-aýry harit görnüşläriniň bahalaryny tasdiklap bermek, birjada dillallyk ýerlerini açmak we munyň üçin elektron usulla tölegleri üpsünetmek we beýlikler boýunça hyzmatlar gerdiler. Vice-premieriň habar berýäli narxlar babatda birjanyň elektron maglumatlar binýadynyň döredilmegi, birja hyzmatlarynyň ýerine ýetilişini çaltlandyrmagy, täze müşteriler çekmäge, daşary sowda amallaryny ýeňilleşdirmäge hemde azynyň 3 ýylyň dowamyna elektron maglumatlaryň ähritini taklamaga mümkinçilik berer. Soňra hormatly prezidentimiziň garamagyna dokmaçylar medeni merkeziniň täze binasynyň ýerleşik ýeriniň taslamasy we şekil çyzgysy ködürlenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda eksport-import amallaryny düzgünleşdirýän esasy idare hökümine döwlet harit çegmal birjasynyň işini kämilleşdirmegiň mümkindigine üns çekdi. Döwlet başlarymada birjanyň Türkmenistanyň daşary ykdysady aragatnaşyklarynyň görkezdi, milli ykdysadyetimiziň esasy puwdoklarynyň öňümlerine islegleri aýdyn görkezýän maglumatlaryň kuwatly maglumat teljeş çeşmesi bolup hyzmat edýänini belläp, birja sowdasyny hasy ösürmek we onuň meçherini giňeltmek boýunça birnäçe anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentime de esasy wezipäniň Türkmen eksport haritlaryna adalatly narx emele getirmegiň gurallaryny kämilleşdirmekden ibaretdigine üns çekdi. Munyň özi giýdejileriň ýokalanmagyna we döwletimiziň halkara bazarlaryna eýleýän orny puwturlandyrmaga ýardam bermäge görükdirlenler. Sanly ulgamyň herekete girilmegi bilen birja hyzmatlaryny onlaýn görnüşinde amala aşymaga mümkinçilik berer. Umuman resmi namy dolanşygynyň döwrewap usullarynyň ýola goýulmagy, wähmet ýönelýäni artdyrmaga, araşyklaryň belgi alynşyny çaltlandyrmaga we şonuň bilen birlikde ygtybarly elektron maglumatlar binýadyny döretmäge mümkinçilik berer diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hemde vice-premieri bu ýurdaky işleri dowam etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymada dokmaçylar medeni merkeziniň täze binasynyň gurulşygyna öňe çekip we teklip edilen taslama bilen tanışyp, oňa birnäçe bellikler aýtdy. Döwlet başlarymada durmuş maksatly desgalaryň taslamalar düzülenine we olar gurulanyna ýöňdebarjy dünýä tejribesiniň hemde milli binagarlygyň iň oňat täpleriniň sazlaşmagynyň esas talapdygyny belläp, vice-premieri bu taslamanyň üstüne ýene-de işlemek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa gözüçi diýen toplumynyň işini sanlaşdyrmak we maddi enjamlaryň binýadyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler hemde watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyl münasibetli çäreleriň meýilnamasynyň durmuşa geçirilişi barada hasabat berdi. Türkmenistanyň kiber hukukçylygyny üpsünetmek boýunça döwlet maksatnamasyndan we Türkmenistanyň 2019-2025 ýyllarda tanyk ykdysady ösürmegiň konsepsiýasyndan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen döwlet habarlar agentliginiň hemde telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň gurulşyny, tanyk tehnologiýalar we maglumat hukukçylygy bölümlerini döretmek meýilleşdirilýär. Şunun bilen baglykda vice-premier döwlet başlarynyň garamagyna şu bölümleri döretmek hemde döwlet komitetiniň merkezi idarasynyň birnäçe bölümleriniň düzümini üýtgetmek meseleleri boýunça teklipler hödürledi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp we medeniýet ulgamynyň idaralarynyň hem de köpçüliklerin habar beriş derejleriniň işini döwrüň taraplarına laýyklykda we sanly tehnologiýalary ulanmak babatda ýöňde barjy dünýä tejribesini nazara almak bilen kämilleşdirmek boýunça derüç şäherleriň görülmeligine çekdi we bu babatda bir näçe anyk taşyklar berdi. Milli lidermede daşa ýurtlaryň awraýly habar beriş we teleradio gepleşikler düzümleri bilen hyzmatdaşyk ösdürmek boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şol işler dünýä birleşigini Türkmenistan maradaky anyk maglumatlar, ýurdumyň garaşdyk ýyllaryna dürli ulgamlarda gazanan üstünlikler bilen tanıştyrmagy, mehriban halkymyzyň baý taryhy, medeni mirasyny giňden wagt etmäge ýardam etmelidir. Ata-watanymyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli degişli çäreleri ýokary guramaçlyk derejesine geçirmek boýunça vice-premiere anyk görkezmeler berildi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz dörejilik bäsleşiklerini, media forumlary, konsertleri guramak, garaşdy döwletimizi wasp edýän eserler döretmek boýunça işleri dowam etmegiň wajypdygyny bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gelin Ýazyw gödäwçi edýän gonlaryna işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Döwlet başlygynyň garamagyna bilim, ilim, saglyk goraş, sport we ýaşlar meseleleri boýunça kararlaryň tasamlary götürilendi. Hormatly prezidentimiziň öňdürgüçlüki hemde almy taýdan esaslandyrylan ykdysat strategiýasynyň şäherlerini, ähli ulgamlara häzirki zaman sanly tehnologiýalary işin gornaşdyrmak, olaryň esasyna täze öňümçilikleri hemde milli ykdysadyýetimiziň innovasiýa häsiýetli ugurlaryny döretmek, elektron resminame dolanşulgamyny ösdürmek boýunça giňerimli işler amala aşyrylýar. Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyýety ösdürmeň konsepsiýasynda milli liderimiziň ministrliklerde, puwduklyň dolanyş idaralaryna hemde wilayatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat binýatlar ulgamyny döretmek hakynda karary Türkmenistanda sanly ykdysadyýety ösdürmegiň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna kesgitlenen wezipeler ýygyderli ýerine getirilýär. Şonuň bilen baglykda döwlet başlygynyň garamagyna degişli ministrlikler we puwduklyň dolanyş idaralary tarapyndan taýýarlanan bilim, sport we ýaşar täze ministrlikleriniň düzgünnamalaryna we Türkmenistanyň Alimler Akademiýasynyň tertipnamasyna girilen üýtgetmeleri hemde goşmaçylary, saglyk goraş we derman senaty ministrliginiň kämilleşdirilen düzgünnamasyny, şeýlekem olaryň merkezi daralarynyň guruluşyny tasdiklamak hakyndaky kararlaryň tasamlary götürilendi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, milli ykdysadyýetimizi ýygyderli kämilleşdirmegiň möhümdigini bellädi. Tanlaşdyrmak hemde häzirki döwrüň ýokary taraplaryna laýyklykda ähli ulgamlaryň hemme taraplaryny ösdürmegi bu wezipeňiň aýrylmaz şerti bolup durýar. Döwlet başlarymyz degişli kararlara gol çekdi, hemde olary tanly ulgam arkaly iýerip, vice-premiere belirlenen wezipeler ýerine ýetirmek, häzirki zaman tanly ulgamlary munun meýlekde işin gornaşdyrmak boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Gelin Ýazyw ýyldanyp şeýle diýdi. Gelin Ýazyw, bilim ulgamyna jogapkärli döwür edip gelýär. Ýakyn wagtda orta mekteplerde gutuldy synawlary başlanýar. Ýokary mekteplerde orta okuw ýyly tamamlanýar. Ähli mekteplerde sany ulgam boýunça täze okuw kitaplaryny taýýarlap okuwlary ýola goýmaly. Bu işlem Alimler Akademiýamyzda da esas urun değiştirdi. Meclisiň başyna soňra hormatly prezidentimiz saglyk goraş we derman senaty ministri Aman Nepesowy sanly ulgam arkaly günar gatnaşyga çagyrdy. Ministri awada milli syýagatçylyk dolagyny Türkmenistanyň ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatly naşar toparynyň geçiren meclisiň netijeleri barada hatabat berdi. Hemde raýatlarymyzyň şu ýylyň tomys döwrüne din jarşy üçin şertler döretmek boýunça teklipleriň bir näçesini hormatly prezidentimiziň garamagyna götürildi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna, saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerini, ýurdumyzyň saglyk goraşlygamy döwrüň taraplaryna laýyklykda ösdirilýär. Ketellerin öňüne almak, anyklamak we bezermek işlerim toplumlaryň esasy ýygyderli kämilleşdirilýär. Bugün dünýä jemgyýetçiligini arada goýan, adam saglygyna howp salýan koronavirus ýokanjynyň ýurdumyzyň çäklerine getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüne almak hemde ähli taraplaryň ýokary derejede taýýarlyk guramak we gödäwçilikde taklamak boýunça döwlet başlarymyzyň taşyklaryna laýyklykda işler alınıp barlýar. Türkmenistanyň ketellerin ýaýramagyna garşy görüşýän adatly naşar topar tarapyndan raýatlarymyzyň şu ýylyň tomys döwrüne din jarşy üçin şertler döretmek, ýylatyň saglygyny berkitmek üçin zerur işler alınıp barlýar. Awada milli syýagatçylyk dolagynaky din jarşy sagaldyş merkezleriniň, ýurdumyzyň şipahanalarynyň hemde çağlaryň sagaldyş we din jarşy merkezleriniň işini guramagyň meselleri öwrenilýär.
bu meselleri ara alıp maslahatlaşmak maksady bilen 13 aprelde Balkan vilayatyna iş sapary guruldy. Toporun meclisinin netijeleri boyunça Awada milli tiýagaçyk dowlagyny diň jarş mövsüminiň mühleti şu ýylyň 1-nji iýuny 15-nji sentyabr aralygynda elip ketgilenildi. 1-nji iýundan 15-nji iýun aralygynda bolsa mehmanhanalary we kottejleri 50 göterim derejesinde peýdalanmak, diň jarş mövsüminde ýüze çykan meseleleri desin çözmek üçin dolanış merkezinde öretmek, degişli ministrliklere we pudoklaryň dolanış idaralaryna ýylatyň Awada milli tiýagaçyk dowlagyny guramaçykly gelip gitmeklerini öpsün etmek bilen bagly meseleleri öwrenmek, Hazar deňiziniň Türkmen kenarynyň belirlenen nokatlarynyň suwuň, howanyň we topragyň barlyklaryny meýilnama bilen geçirmek hemde barlyklaryň netijeleri boýunça hatabatlary toparyň meclislerine ýerigderli maglumat bermek teklip edilýär. Şeýlek hem Awada milli tiýagaçyk dowlagynyňky Güýükderedäki hemde vilayetlerdeäki çağalar diň jarş tagaldyş merkezindäki Tomuzky diň jarşy 2-nji iýun 26-njy awgust aralygynda diýip kesgitlemek teklip edilýär. Taýlyk Goraş we Derman Teragaty ministri teklipleri hormatly prezidenti bilen garamagyna götürilip, raýatlarymyzyň taglygyny berkitmek we olaryň keteli durnuklygyny ýokalandyrmak boýunça ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmek üçin ähli çäreleriň görüljekdigini ananyrdy. Hormatly prezidenti bilen hatabat dinläp, meclise gatnaşyra gildenip şeýle diýdi. Hormatly ministr kabinetining agzalary. Biz Tomuz faslyny raýatlarymyz Hazar deňiziniň kenaryna bir gowy diňjeler ýaly Awadadaky diňjel tagaldyş toplumlaryny mewsum hem doly taýýarlamaly. Bu ýerde diňjelman hem şert ören ýöle goýmanmaly. Ýagny her adam koronavirus garşy tanjymalandan soň şol ýerde arkaň diňjel alyp beler. Ýogduň şäherlerindäki we welaýetlerindäki çağlar diň jarş merkezlerini hem mewsuma talaba laýyk taýýarlamaly. Şol merkezlerin işgärlerine koronavirus ýokunjuna garşy tanjym edip bu ýerlerde asasylyk gadaryň hem beýjay edişine bir gödögçüligi ýokla goýmaly. Bu zerur bolsa binalarda awatda işem işlerini geçirmeli. Umuman çağlarımın Tomuz mevzusunda o diňjel wagtyny şadyan hem geçirmekler üçin ähli çäreleri görmeli. Ýöwedi. Diňjel şeýerlerine hem ýyna ulu gatnawlaryny ýola goýarsyňyz. Gylyjyp. Siz atterler hem de çağalar sağalyş diňjel merkezlerini zerre olan hem azyk ölümler bilen yeterlik meşhurda üpşün etmek için çareleri görürsünüz. Mehmet var. Siz olsa hemişe borçlu ýaly adamlar talaba laýyk diňjanmaklar üçin konsertleri we beýleki medeniýet çareleri guramak goýjy zeruri işleri geçirersiňiz. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meriedow döwlet başçylarynyň taşygyna laýyklykda işinip taýýarlanan Türkmenistanyň halkara guramalary bilen hyzmatdaşlyk etmek boýunça 2021-2023-nji ýyllar üçin meýilnamasynyň taslamasy barada hatabat berdi. Resmi namada bir taraf kotanmadan daşar siyasi uğrunun esası yürölgelerinden, maksatlarının ve vezifelerinden, milli liderimizin dürlü uğurlarda öňe sürýän dürejikli başlangyçlaryndan uğralmak bilen köp taraplan hyzmatdaşlygy giňeltmek we berkitmek boýunça işleriň esasy uğurlary kesitlenildi. Meýilnama çäreleriň bir näçesini şol sanyna Türkmenistanyň halkara guramalarynyň agdalygyna girmegi, olaryň çäklerini başçyklygy amala aşyrmagy we ýurdumyzyň taýlawly halkara düzüm birliklerine taýlanmagy boýunça çäreleri ölçüni alýar. Bu babatda ýurdumyzyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyny 2021-nji ýylda başçyklygyny amala aşyrmak hemde degişli konsepsiýany durmuşa geçirmek uly ähmiýete ýedir. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň hemde onuň ýürütülişdirilen idaralarynyň düzümlerini taýlanmagyny üpsün etmek boýunça gödüň nutulan işleri aýratyn görkezmek bolar. Şeýlek hem halkara guramalar bilen birlikde milli derejede kabul edilen ulak mehlutlaryň maksatnamalary we meýilnamalary durmuşa geçirmek, degişli hukuk büniýadyny ösürmek boýunça çäreler gödüň nutuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň düzümleriniň beýleki awraýly guramalaryň konsepsiýalaryny we köp taraplan resmi namalaryny tasdiklamak hemde açylýan mümkinçilikleri öwrenmek bilen bagly meselelere ýygyderli seretmek meýilleşdirilýär.
Meýilnama ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýalarynyň çäklerini her ýyl geçirilýän ýokary derejeli mejlisleri, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň, Islam hyzmatdaşy guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşy guramasynyň, Ýewropada howpsuzlyk hyzmatdaşy guramasynyň hemde beýleki halkara guramalarynyň mejlislerini we duşuklaryny Türkmenistanyň gatnaşmagyny üpsün etmek boýunça çäreleri öz içine alýar. Üç ogur, halkara pragatçylyk we howpsuzlygy berkitmek, durnukly ösüş uguruny hyzmatdaşlyk etmek, köp taraplyň ansanperwer hyzmatdaşlygy ösürmek ugurlary boýunça hyzmatdaşlyk ýeňeltmek üçin çäreler gözüňde tutulýar. Şunu Türkmenistanyň prezidentiniň öňe süren halkara başlangyçlaryny durmuşa geçirmek hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişi kararnamalaryny kabul etmek boýunça işlere aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýlekem Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we owagçylyk guramasynyň we energiýanyň gaýtadan dikildirilen çeşmeleri boýunça halkara agentliginiň Firitliň merkezini açmak boýunça işleri geçirmek, Türkmenistanyň 2021-2025 ýyllar üçin aral milli maksatnamasyny taýýarlamak we kabul etmek maksady bilen degişli halkara guramalar bilen zerur bolan çäreleri amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Vice-premier hatabatını dowam edip, hormatly prezidentimiziň garamagyna Türkmenistanyň ýeti ýokunç ketele garşy taýýarlygyny we desin çärelerin görülmegini üpsün etmek meýilnamasyny tasdiklamak hakyna kararyň we Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2021-2025 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny tasdiklamak hakynaky kararyň tasdimlaryny hödürledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk etmek boýunça meýilnamasynyň tasdiklamasyny makullap, bir netijeli gatnaşyklary ösürmegiň ýurdumyzyň daşar tiýadatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýanyny bellädi. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli köp ýyllyk hyzmatdaşlyk dürli urlary gurşap alýar. Olaryň gataryna ählimin paragatçylyk we howpsuzlygy üpsün etmek, ykdysadyet, durmuş, ansanperwer medeni we hukuk ulgamlary, energetika, ulug, ekologiýa we daş goşu goramak ugurlary bar. Bir tarap Türkmenistan, iki taraplayın şeýlekem köp taraplayın hyzmatdaşlyga agrarly bolup, Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly halkara guramalarynyň çäklerini, häzirki döwrüň mühim meseleleriň çözgütlerini işläp taýýarlamagy, dürli gurlarda ýödary beýiklikde gatnaşyklary ýeňeltmäge, tebit we dünýä derejesinde durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmek boýunça umumy tagallarary birleşdirmäge gönükdirilen başlangyçlary ýygyderli öňe sürýär. Döwlet başçylarymyz sen dowam edip, hyzmatdaşlygyň uly mümkinçilikleriniň bardygyny aýtdy. Olaryň amala aşyrmagy, umumy awadançyk we arawaçyk işine hyzmat eder diýip bu babatda degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz hödürlüğünün kararlara gol çekip, olary sanlyk omarkaly vice-premieri iýerdi. Hemde resmi namalaryň amala aşyrylmagyna degişli derejede gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz sanlyk omarkaly vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanowa ýüzlenip, garaşdy bitarap watanymyzyň goran şiýatyetli harby doktrinasynyň ýörelgelerini we maksatlaryna ýygyderli eýermegiň zerurdygyny bellädi. İşgärlerden üpçünçügi berkitmek, durmuş ugurly wezipeler çözmek, ýaş harbiýlary watançylyk ruhyna terbiýelemek baradaky meseleler bir gödäwçilikde saklanmalylar. Döwlet başçylarymyz şeýlekem garaşdy ýurdumyzyň baş bayramynyň şanly 30 ýyllyk senesine bagşlanlan dawraly harby ýörüşiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Milli Keňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça milli parlamentiň alyp barýan işleriniň netijeleri barada maglumat berdi. Türkmenistan paragatçylyk we ananşmagyň watan ýylyna amala aşyrylýan giňerimli özgertmeleriň hukuk bünýadyny pogturandyrmak, kabul edilen maksatnamalary durmuşa geçirmek hemde milli kanunçylygy döwrüň taraplaryna laýyk getirmek maksady bilen degişli işler ýerine getirilýär. Häzirki wagtda mejlisiň iş toparlaryna ministrlikleriň we puwduklyň dolanyş idaralarynyň teklipleriniň etatyna täze kanunlaryň taslamalaryny taýýarlamak işi dowam edýär. Ansanperwerlik ýörelgesine aýratyn ähmiýet berilmeligi barada ýöňde bolan wezipeleri ýerine ýetirmek üçin burada halkara tejribesi öwrenilip, gelip goýşan teklipleri teljerme geçirildi. Şeýlekem kereke diýen kanunlary döwrüň tarapyna laýyk getirmek maksady bilen bir näçe kanunlara degişli üýtgetmeler we goşmaçylar girmek boýunça işler alınıp barylýar. Deputatlar Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistan Wekilhanaw tarapyndan guralan taslama boýunça duşa gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz mejlisiň döwletiň hukuk etaatlaryny mundan meýlekde kämilleşdirmek, raýat idaralaryny we demokratik gymmatlyklary pogturandyrmak boýunça alyp barýan işiniň üren wajypdygyny bellädi. Milli liderimiz ähli kanunçylyk işiniň jemgyýetiň beýikligine laýyk gelmeligini aýdyp, halkyň saýlanlarynyň esasy wezipesiniň tutuş ilatyň beýikliklerine wekilçilik etmekden, kanunlaryň taslamalaryna döwletimiziň durmuş wabatdaky ileri turýan ugurlaryny beýan etmekden abaratdygyny bellädi.
Hormatly prezidentime kanun çykarjylyk ulgamyny tejribe alşmaga, halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanyň garaşsyz ösüş ýolundaky taryhy tejribesi we häzirki zaman üstünlikleri bilen tanıştyrmaga ýardam edýän halkara hyzmatdaşlygy we parlamentary gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltmegiň möhümdigini bellädi. Tanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meselelere garaldy. Olar boýunça degişçi öňürler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Minister Kabinetiniň agzalaryny bizim Minister Kabinetiniň mejlisinde ençeme soraly seretdik. Huduklary ösürmäge gönükden bir näçe resmenamary kabul etdik. Şonuň bilen Minister Kabinetiniň bir sanly ulgam arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we danışyklaryny bir karar we tanymynyň güllä etmegini alyp barýançylygyny diňe ulysynlyklary arzu edýär. Sağ ol. Mejlis tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz hökümet binasynyň daşyna çykyp, şenme güni şäherde paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygy we ýurdumyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli köpçüliklerin arasaçylyk awadanlaşdyryş işlerini geçirmäge gönükdirilen çäräniň geçirijekdigini bellädi. Hemde umumilli ähmiýetli bir çäräniň ähli raýatlarymyzyň watançylyk borçy bolup durýanyny öňçekdi. Şoňa görä şeýle çäreler ýokary guramaçyk derejesinde halkymda maksus agzybirlikde we ýokary uruk fenellikde geçirilmeliler diýip mehriban arkadagymda aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň şanly senesi münasibetli täze ýolçy awtobuslarynyň gelip gowşanyny belläp, hökümet agdarlary bilen birlikde şol täze awtobuslaryň birini halkara ahalteka açylyk assosiasiýasynyň 11-nji mejlisine gatnaşmak üçin onuň geçirilýän ýeri bolan Oguzkent mehmanhanasy tarap ýola düşdiler. Ýol oruna döwlet başlarymyz şäheriň awadanlaşdyryş işleriniň geçirilişini hemde meýilleşdirilýän köpçüliklerin arasaçylyk işleriniň alınıp barylmagynyň ähmiýetini bellädi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Aşgabat özüniň çeper gözellik keşfini düýpli özgertdi. Şäher durmuşynyň sadaşygyny döredýän täze sevgäkler we ýaşyl zoluklar peýda boldy. Ençeme heykel ýadygärlikleri, binalar gurulyp, döwrüň ruhuny beýan edýän şäher gurşawynyň maksat manly keşfine, onuň ajaýyp görkünüň täze nurana öwüşgünlerine girildi. Hormatly prezidentimiz hökümet agdarlary bilen birlikde Oguzkent mehmanhanasynyň binasynyň ýanynaky durulgada düşüp, ýurdumyzyň barha giňeldilýän ýaşyl zolukly toplumlaryny ekilen baý nahallaryna degişi ýydyk etmegiň derurdygyny belläp, arasaçylyk işleriniň şäherlerini şol işlere de möhüm orun berilmeligini aýtdy. Munun özi watanymyzyň bagy bosanlyk derejesini artdyrmakda uly orna gelýän geljek ähmiýetli, ýylgün bähwetli işlerdir. Hormatly prezidentimiz Oguzkent mehmanhanasyna gelip, bu ýerde halkara ahalteka açylyk assosiasiýasynyň 11-nji mejlisine gatnaşdy. Hormatly mejlise gatnaşyjylar, bir şoň halkara ahalteka açylyk assosiasiýasynyň 11-nji mejlisine geçirýär. Men siziň ähliňizden bihem mejlisiň geçirilmegi Türkmen bedewynyň milli bayramy hemde Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli tüýseretden gutlaýar. Bir karar döwletimiziň garaşsyzlygy hemde bir taraplygy ata watanymyzy ösüşleriň bir täze belirtdiklerine tarap alyp barýan uly güýçdür. Siz bilsiňiz ýaly şu ýurdumyzyň mukaddes garaşsyzlygyny eýe bolanyna 30 ýyl dolýar. Garaşsyzlyk düşünjesi parahaçylyk hemde anlaşmak düşünjeleri bilen gözbaşlary ulayan hem tarihi kökler alkary baglanýar. Biz döwletiň parahaçylyk söýüji däplerine esaslanýan içeri hem daşary siýasatynyň hem de umumy adamlar bähwet halkara başkançylaryň äleme ýaýalmagy üçin hem uly tagallalar edýär. Ýa-da watanymyzyň ad owadasyň hem dünýäde bolmagy, mundan belläkde güllä etmegi, iqtisady taýdan hasam kuwatlanmagy uğrunda çalışýar. Halkymyň ýaşaýyş durmuş
derecenin hassa yokolanma uğruna maksatnamalan işler durmuşa geçiriyor. Mukaddes garaşlığımızın 30 yıllık şanlı toyunu adavaranırmak, rayettamızın vatançılık ruhunu hassa belinde götürmek. Yaş, nesli, ata-vatamıza vupalık ruhunu terbiyelemek maksadı ölen bizine şuiri Türkmenistan parahatçılığın ve anlaşman vatanı deyip ilan ettik. Şu meclisin Türkmenistan'ın parahatçılığın ve anlaşman vatanı yılına mukaddes garaşlığımızın 30 yıllık şanlı bayramının hem de Aşgabat şehirinin 140 yıllığının belirlenen yılına geçirmeyen ulu Ahmet'te iyi bolýar. Şeýleme şöyle bir milli baýlygymyz bolan atlarymyzyň we aly-baýlarynyň şan şöhratyny hassa dawralandyrmak maksady bilen Türkmen bedewynyň milli bayramyny Türkmen aly-baýlarynyň bayram bilen birlikde belläp geçýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Biz mejlisiň dowamyny assosiasiýanyň alıp baran işine netijeleri baradaky hasawatlary tereder. Arasagan ahalteki atlaryň hem başsanyny artdyrmak, dünýädäki şan hem şöhratyny ýokurlandyrmak, açsynatlyk sunuwatyny hem atly spordy halkara derejesinde ösürmek goýunça tutan yerli işler alıp baran assosiasiýanyň Türkmen hem daşary ýurtdy agzalaryny döwlet siralary bilen siralmak baradaky hem permanlara gol çeker. Assosiasiýanyň ýurdumyzda beýleki döwletlerde ahalteki aççylygyny ösürmekde netijeleme işler alyp baran agzalaryň hem çykyşlaryny diňler. Aççylyk assosiasiýanyň öňünde duran wezipelerim ýerine ýetirmek hem de işiniň netijeligini ýokurlandyrmak goýunça geçirilen işlerim arar maslahatlaşar. Şeýle gurumçylyk meselelerine sereder. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Siziň bilişiňiz ýaly halkara ahalteki aççylyk assosiasiýasynyň döwletlerine şu ýyl 11 ýyl dolýar. Hem şu döwrüň içinde gurama ýurdumyzdan hem dünýäniň 36 döwletinden 191 tane ýuridik we fiziki şahs agza bolup durýar. Görüşüňiz ýaly geçen döwürde assosiasiýanyň agzalarynyň alyp baran işleriň netijesinde ahalteki bedewleriniň we olaryň muştoklarynyň sany artdy. Hormatly açnatlar. Bederlemeden ýeriniň zähmeti netijesinde keremli Türkmen toprağını kemale gelen bir acayip gözellik. Çeýelik hem de ýynnamlyk bilen gademy döwürlerden yani ady riwayaty urulan beşişti bedewler milli gymmatlygymyzda. Türkmeniň bu sonçy. Öýüwajynyň ýaraşygydyr. Näşonrada döwletimiň tarapyndan ýurdumyň açlyk puduny ösürmek hem de beşişti bedewlerimiň dünýädäki şan şöhratyny hasam berende galdyrmak goýunça häzirki wagtda giň gerni işler durmuş geçirilýär. Biz ediz ýarymyzda halkara derejesinde ýaraşlar hem beýatçylykları geçirmek üçin dünýä öňlerine laýyk açlyk sport toplumlaryny döretdik. Bu urda tejribeli açsynatlar. Seyitleri, çapık tuvalar ve beýleki degişli hünärmenleri taýýarlamak hem de hünär derejesini ýokurlandyrmak goýunça zero bolan hem işler durmuşa geçirdi we hem geçirýär. Pudo. Amma sasa ösürmek, bu urda anyp baran işleri ýygdyrly kämilleşdirmek. Döwrewap enzamlar bilen enzamlaşdyrylan almam edaralary döretmek. Açsynatlarymyzyň ýaşaýşam durmuş şertlerini goýlandyrmak goýunça hem döwletiň tarapyndan köp meşhur hem maliýe serişleri goýup berilýär. Her ýylyň aprel aýyna döwlet derejesinde Türkmen bedewynyň milli bayramyna başlanan çäreler gözel
payitahtymyz Aşgabat hem de vilayetlerde bellemek inni däwe öwürli. Türkmen bedewynyň milli bayram münasibetli ýurdumyzda ahal tekatlarynyň halkara hem gözellik beýleşigi. Hem almamaly maslahatlar hem de at çapşyklary, atly sport ýaraşlary hem ýokary goramaçylyk ýagdaýyna geçirilýär. Şeýlem, beki işte bedewlerimiň gözelligini şekillendiriş hem amal haşam sunwatynyň eserlerine çeper beýan etmek goýunçam halçylaryň, suratkeşleriň, heykeltaraşlaryň, fotosuratçylaryň, neşriyat işgärleriň we tele operatorlaryň arasynda dörejilik beýleşikleri gurulýar. Bu bolsa beki işte bedewlerimiň dünýä ýüzünde hem şan, şöhraty hassa belinde götürýär. Men pursatdan peýdalanyp Türkmenistan parahaçylygynyň şyman watan ýerine gözel paýtagtymyz Aşgabatda ahal we Mar vilayetlerinde Türkmen bedewynyň milli bayram münasibetli geçirecek bayramçylyk çärelerine sizin ähliňizi iýişçe hem gatnaşmaga da çağırýar. Geljekde Türkmen bedewynyň milli bayramlaryň hem dünýäniň dürli ýurtlaryna ösürilip yetiştirilýän ahal-teke bedewlerini degişli bolmak üçin assosiasiýanyň aýratyn hem iş alyp barmagyň hem zerurlygy bardy hem men atda Wopada var, Sapada adly eserimde belläp geçipdim. Hormatly açyňlar. Bir halkara ahal-teke açylyk assosiasiýasynyň 2011-nji ýylyň 20 aprelinde geçirilen birinci maslahatyny şeýle guramany döretmek bilen beki işdi ahal-teke bedewleriniň tohum araslaryny gorap saklamak we köpeltmek dünýäde iň naýwaşan batlaryň şan şöhratyny dünýä ýaymak we wagt etmek üçin bir binýanyň büýügini tutýanyňmy belläp geçipdik. Ören duýgury eýesini wopali we gözelliň nusxasyna öwrilen yerlen ýuruk insanyň ýakyn sırdaşy bolan beýişde bedewleri ösürip ýetişdirmäge olaryň seçki tohumçylyk hem işlerini kämilleşdirmäge hem atawalaryň hem aýratyn üns beripdirler. Pederlerimiň bir orda çeken ýa-da zähmetin netijesinde döredilen gadymy Türkmen seýçilik sunuwaty hem ýa-da döwrüň öňde barajy usullary bilen utgaşdyrylyp açsynatlaryň hem tarapyndan münasip dowam etdirilýär. Hem şonunla birlikde döwletimiň tarapyndan ýurdumyzda at çapşyklaryny, at üstündäki milli hem oýunlary we atly sportyň konkur marafon ýa hem görnüşlerini halkara derejesinde ösürmek goýunça ählem şertler döredilýär. Bu bolsa ýaş nesillerimiň milli mirasyny we atly sportyň höwüsini artdyrmak, ruhem beden taýdan sagdy ösmegine uly itergi berýär. Hormatly mejlis gatnaşyjylar. Ýurduma at çapşyklaryny we atly sport beýleşiklerini halkara talaplaryna laýyklykda guramak hem de geçirmek üçin halkara ahal-teke açylyk sport toplumynyň Aşgabat, Lewap we Maratçylyk sport toplumlarynyň çapy ýodalaryna politrek örtügi düşerli. Bir şöyle Türkmen bedewynyň milli bayram münasibetli Mar vilayetinde hem bayramçylyk at çapşyklaryny geçirer. Hem şu maksat bilen maratçylyk sport toplumu durkuny döwraplaşdyryp döwlet derejesinde bayramçylyk çarelerini geçirmeye hem taýýar edildi. Bundan başga-da biz atçylyk pudugyny has ösürmek, at çapşyklaryny atly sportyň durny görnüşleri boýunça beýleşikleri geçirmek, onuň konkur görnüşini we at üstündäki milli oýunlaryny ýerine ýetirmek boýunça ussat türgenleri taýýarlama hem ol üns
berýär. Näşi maksat bilen Aşgabat açlyk sport toplumuna ýürüýt oku merkezi hemde halkara ölçülere laýyk gelen döwrewa açyk we ýapyk manejler olup ulanmagy berildi. Şeýle açlygy, atly sport hem ösürmän, hukuk, ykdysady we gorumuşky esaslarny kesgitdirmek. Arasagaly tohumatlaryň hem genofonduny gorap saklamaga gönükdirilen bu atlar ösürilip yetiştirilerine hem de ulanılanına ýüze çykýan hem gatnaşyklary düzgünleşdirmek maksady bilen atçylyk we atly sport hakyndaky kanun hem kabul edildi. Ýurdumyzda atçylyk pudugyny hem halkara derejesinde ösürmek goýunça bu kanun hem häzirki döwrüň bir bildirilýän talaplaryna laýyklykda has hem kämilleşdirilýär. Hormatly atçylar. Atçylyň gadymy mekany bolan güneşli ülkemizde atçylyk pudugyny ösürmek. Halkymyzyň genji hanynasyna öwrülen bekişde bedewlen hem gadymy nesil uğurlaryny diketdi. Tohum araslygyny gorap saklamak. Hemde baş sanyny artdyrmak häzirki döwürde biziň esas hem wezipelerimizden biridir. Hem şoňa görä bu pudugy ösürmek hem kämilleşdirmek goýunça daşary ýurt açylynaty bilen öýdara bähfiyet hem hyzmatdaşlyk giňeldilýär. Ýurdumyň ýokary orta hünär okuw mekteplerine açlyk hem atly sportyň dürlem uğurlary goýunça bu uğurda hem ýaş hünärmenleri halkara derejesinde taýýarlanýar. Ahalteke bedewlerin hem öz borçy aýratynlyklaryny, taryhyny, seýçilik hem tohumçylyk, seçki işlerini almy taýdan hem düýüp öwrenmek maksady bilen biz Ahal welaýatynyň täze gurulýan dolanýyş merkezinde halkara atçylyk ýokary okuw mektebini hem de ilmi öňümçilik merkezini gurýar. Bu bolsa ýurdumyzda atçylyk pudugyny halkara derejesinde ösürmäge döwletiň tarapyndan aýratyn hem üns berilýän hem ýene de bir aýdyň mysaly. Şeýle biz Türkmen hem daşary ýurtdy açynasyň ahalteki atlaryny ösürüp ýetişdirmek goýunça çekýän asly dähmetine münasip baha berýär. Olara Türkmenistan at kazanan açynasy Ustad Halipa Çapuktuwary we halk açynasyň hormatly atlary dakýar. Biz Türkmen açynasyň sunutyny gorap saklamak, geljekki nesillere ýetirmek. Milli seýçilik hem sunutyny ösürüp, bedewleň hem sina öýerleň hem kämilleşdirmek. Şeýle ýaş nesillere seýçilik hem sunutyny iňçe tälimlerini öwretmek. Hem halipalyk işini aýratyn sallamly hem goşant goşýan açynaslaryny ýöwürlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyfi diýen hormatly ady hem öwretdi. Biz geljekde öýdük bany açylyk bilen baglan açynaslaryň hem halal zähmetine münasip baha bermek işlerini dowam eder. Hormatly açynaslaryň meşhur ahalteke bedewleriň şan şöhrady müňýüliklaryň dowamynda älemi dowup gelýär. Bedewlerimizin dünýäniň açylyk medeniýetiniň döremegiне uly goşandy bardyr. Şoňra da gözellik, hayrana goýýan milli buýsunjumyz bolan ahalteke bedewlerimiz hem ösürüp ýetişdirmekde. Merdana tawabylarymyzdan miras galan gadymy seýçilik hem ýoğunu geljekde hem dowam eder. Bu däplerim ýaş nesillerimize ýetirmek hem de olaryň bedewlere bolan söýgüsini artdyrmakda alyp barýan işlerimizi has hem giňeldir. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Indi bolsa men ahalteki açylygyny ösürmekde hem netijeli işleri alyp baranlyk üçin hem de Türkmen bedewleriň milli bayram münasibetde ýurdumyň hem daşary ýurtlaryň öňde barjy açynaslaryny şeýle hem
Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli içsinatlarym döwlet tiýralary bilen tiýralama gaklyna hem permanlara gol çekse. Hormatly açsynatlar. Häzir men Türkmenistan at galanyň açsynatyn hormatly ada münasip bolan Halkara Ahalteki Açılık Asosiasiýasynyň agzasy, Kanadanyň Ahalteki Açılık Hozuluň başlygy Tito Tekorwa sany ulam arkaly çykyş etmek üçin söz berýär. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti şu pursatdan peýdalanyp sizi Halkara Ahalteki Açılık Asosiasiýasynyň ähli agzalarynyň adyndan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy wezipesine saýlanmagyňyz Türkmenistanyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy, Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýylligi, şeýle hem Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny hem de alyp barýan döwlet işleriňiziň hemişe rowaj almagyny arzu edýärin. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, siz Ahalteki atlaryna bagyşlap ýazan kitaplaryňyzda müň ýyllyklaryň dowamyna milli ýörelgelerini we däp desturlaryna esaslanýan, nesilden nesile geçýän, parasatly türkmen ata-babalaryňyzdan miras galan bu ajaýyp tohmatlaryny döreden türkmen halkynyň taryhyna ul üns berýärsiňiz. Şeýle ajaýyp ahalteki tohmatlary döredilenni, olaryň işçilik, ýagny ýynnamlyk, atly sportyň görnüşlerini ukyplygy hemde çydamlyk ýaly häsiýetleri göz öňünde tutulupdyr. Şeýle ajaýyp gözelligi we sazlaşygy bilelikde emele getirmegi bu bedewlere hakyky söwgüsi bolan halkyň başarandygyna men tüýsürekden inanýarym. Siziň aly hedretiniz, hormatly Türkmenistanyň prezidenti. Biz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ahalteki açylygyny ösdürmek, olaryň başsanyny köpeltmek hemde ahalteki bedewleriniň arasynda halkara derejesinde bäsleşikler geçirmek boýunça izderli işler alyp barýarys. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, siziň ýurduňyzda giňden we uly dawara bilen bellenilýän şeýle ajaýyp bayramçylyklaryň çägini ençime kardeşlerim bilen bir hatarda maňa hem şeýle ýokary derejeli döwlet tiýlegi bilen tiýleglamagyňyz meniň ömrümde ýatdan çykmajak boýsunçly waka boldy. Munuň üçin siziň aly hedretinize tüýsürekden minnetdarlygym bildirýärin. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp sizi ýene-de bir gezde her ýylyň aprel aýyna giňden we dawraly bellenýän türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli tüýsürekden gutlaýaryn. Siziň janyňyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny hemde alyp barýan işleriňiz elmydama rowaj almagyny arzu edýärin. Häzir bolsa Türkmenistan at gazanyň açsynatyn hormatly ada münasip bolan halkara Ahalteki Açylyk Asosiasiýasynyň Russiýa Federasiýasynyň Gurt bil Ahalteki Açylyk Hozuluň başlygy Maria Mosara hem sany ulam arkaly çykyş etmek üçin söz berýär. Уважаемый господин президент Туркменистана, Cumhur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, siziň parasatly ýol başçylygyňyzda Türkmenistan döwletine ähli uğurlarda ul ösüşler gadanylýar. Hemde siziň ajaýyp ýurduňyzyň halkara derejesindäki awraýy barha ýokarlanýar. Siziň çäksiz aladalaryňyň netijesinde Türkmenistanyň atçylyk pudogyny, atçylyk sportynyň durly görnüşlerini halkara derejesinde ösdürmek boýunça giň göçberli işler durmuşa geçirilýär. Cumhur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, siz ahalteki atçylygyny halkara derejesinde ösdürmek, olaryň şan şöhratyny dünýäge giňden ýaymak boýunça ören uly işler alyp barýarsyňyz. Siziň taýsir tagallalygyňyň netijesinde
Halkara Atçılık Asosiasiyasynyň agzalaryny bir ýere jemlemek arkaly ahaldäki atçylygyny ösdürmäge uly mümkinçilikler döredildi. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, men hem Russiýa Federasiýasyna ahaldäki atçylygyny ösdürmek, olary köpeltmek bilen meşgullanýan. Meniň gurtbil atçylyk hojalygymda häzirki wagtda 40 goly ahaldäki atlary ösdürilip ýetişdirilýär. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, biz bu Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli maňa Türkmenistanyň at gadanan atşynasy diýen hormatly adyny dakdyňyz. Şeýle ýokary derejeli döwlet sylagyny bermeňiz menne mundan beýlekem ahaldäki atçylygyny ösdürmekde ul höwes öretdigi, ömrümde ýatdan çykmajak taryhy waka urildi. Belet mertebeli Türkmenistanyň prezidenti, meni Türkmenistanyň şeýle ýokary derejeli döwlet sylagy bilen sylaglanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýaryn. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp sizi Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy wezipesine saýlanmaňyz, Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy, Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy, şeýle hem Türkmen halkynyň milli gymmatlyklary bolan Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli tüýs rögümden gutlaýaryn. Siziň janyňyz sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, alyp barýan döwletli işleňiziň rowaşlyklary besenmegini arzu edýärin. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew çykyş edip, 19-25 aprel aralygynda Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli Aşgabatda geçiriljek bayramçyk şäherleriniň maksatnamasy hemde altyn bedew ýapyk görnüşli paýdary jemgyýetini döretmek barada hatabat berdi. Bayramçyk maksatnamasy Türkmen bedewi we dünýäniň seçilik sunudatly 13-nji halkara alim maslahaty dürli bayramçyk at çapşyklaryny birleşdirýär. Şeýlekem bayramçyk şäherleriniň ataryna ýylyň iň owadan ahyrteke bedewi we ýylyň Türkmen edermen alawaýatly halkara bäsleşikleriniň jemleýici tapgyrlary, ahyrteke bedewleriniň gözelligini hemde Türkmen alawaýlarynyň keşfini şekillendiriş we amalgaşam sunugatynyň eserlerine çeper beýan etmek boýunça bäsleşiň ýeňjilerine bayraklary gowşurmak dabarasy bar. Şeýlekem halkara ahyrteke atçylyk asosiasiýasynyň we halkara Türkmen alawaýatlary asosiasiýasynyň merkeziniň açylyş dabarasy bolar. Milli mirasy wagt etmäge ýardam edýän beýleki şäherler geçiriler. Hormatly mejlise gatnaşyjylar, ýa-da o men Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berýär. Cumhur hormatlanýan arkada prezidentimiz, hormatly mejlise gatnaşyjylar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkymyzyň medeni we ruhy mirasynyň dikeldilmegi, ösürilmegi we dünýä ýaýylmagy, çuňur hormatlanýan milli liderimiz, siziň Türkmen bedewleriniň şan şöhratyny, halkymyzyň çapyk sunugatyny belenine galdyrmakda bitiren aýratyn uly hyzmatlaryňyz diňe ýurdumyzda däl, eýsem onuň çäklerini daşarda hem ikrar edildi. Hut şoňa görä-de Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisi, Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň Usat Halipa Seyisi diýen hormatly adyny dakmak hakyna karar kabul etdi. Bu karar hormatly prezidentimiziň bitiren hyzmatlaryny göz öňünde tutulup, şeýle hem halkymyzyň islegleri we teklipleri nazara alınıp taýarlanýly. Häzir bolsa mejlisiň kararyny okumaga ruhsat edin. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Melikgulyç Berdimuhammedow, Türkmenistanyň Usat Halipa Seyisi diýen hormatly adyny dakmak hakyna Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisiniň karary. Çuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň taýsyz tagallalary bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmen halkynyň milli büýsenjine, gözelligiň ajaýyp nusgasyna ögürlen, behişli bedewlerimiziň dünýädäki at awraýyny belende götürmek barada ägirt uly işleri amala aşyrýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň çapyk suwarlyk,
seyisçilik sungatyny belinde alırmakda hem de ahalteki atlaryň nesil arasalygyny gowlandyrmakda, sine owadanlygyny kämilleşdirmekde we baştan arttırmakda, bu babatda halkara hyzmatdaşlygyny giňden ýola goýmakda, ösüp gelýän ýaş nesillerimizi atçylyk sungatyna bolan hüwesi döretmekde, bitiren aýratyn ul hyzmatlary ýurdumyzyň çäklerinden daşarda hem ikrar edilenler. Şonuň netijesinde biziň bedewlerimiz we çapyk suwarlarymız daşary ýurtlarda geçirilen iri gözden geçirişleriň awraýly atly sport ýarşlarynyň hem-de at çapyk suwarlarynyň çapyşyklarynyň ýeňçileri bolýarlar. Ajaýyp çapyk suwar hem-de atçylyk sungatyny oňat bilýän milli liderimiz türkmen halkynyň ady rowayaty öwrülen bedewlerini ýydak etmegiň, olary seýslemegiň iňçe tilsimlerini, usullaryny, gadymdan gelýän ýol ýörelgelerini öz toplan tejribesi bilen baýlaşdyrýar. Bu bolsa mehriban prezidentimiziň seýslen bedewlerini, at çapyşyklaryny hemişe üstünlük getirýär. Garaşsyz hemişelik bitarap döwletimizde halkymyzyň ýellen ýuruk bedewleriniň şan şöhratyny dikeltmekde, dünýä ýaýmakda, atly sportu we atçylyk buwdagyny ösdürmekde, ahalteki atlarynyň tohumçylyk işini, olaryň sine owadanlygyny kämilleşdirmekde, ösüp gelýän ýaş nesillerimize atçylyk sunatyna bolan hüwes döretmekde, atlar seýslemekde bitiren aýratyn ulu hyzmatlaryny, ýurdumyza geçirilen at çapyşyklaryny halipa çapyk tuwarlaryň arasynda bedewe ezberlik bilen erketmekde, öz seýslen bedewlerini ýokary çapyk tuwarlyk usatlygyny görkezip, bätleşikleriň ýygyderli ýeňçisi bolýanlygyny, şeýle hem türkmen atlary döwlet birleşiginiň towakkanamasyny we giň halk köpçüliginiň isleg arzularyny göz öňünde tutup Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň meclisi karar edýär. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Mälikgulyç Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ustad Halipa Seýsi diýen hormatly adyny dakmaly. Kutlu bolsun mehriban arkadaşım. Hormatly mejlise gatnaşyjylarym. Maňa Türkmenistanyň Ustad Halipa Seýsi diýen hormatly adyň dakylmagy bilen size bütün şerekden minnetdarlyk bildirýär. Men geljekde Türkmen bedewleriniň dünýä ýüzündäki şan şöhratyny hassa belinde galdyrmak, ýurdumyzda atçylyk hem atly sportu halkara derejesinde ösdürmek goýunça ählem tagallalary eder. Türkmenistanyň prezidenti hökmüne halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň işini talaba laýyk guramak, hem bu awraýly guramanyň öňünde duran wezipeli üstünlükli durmuşy geçirmek üçin döwletiň tarapyndan mundan beýlekde himayet gollawynyň hem beriljekdigine sezi ananlar ýa. Köp sag bolun. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Ýokarda beýan edilen işler mundan beýlekde dowam etdirmek, hem kämilleşdirmek, bu işler hem ýaşlaryň işini çekmek maksady bilen şeýlem döwlet işleriniň hem köpdigini nazarda tutup men halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine başga bir münasip ýol başyny saýlamak barada karara geldim. Bir varda kimin hem nähili teklibi bar. Men halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň agzasy
Türkmenistan halk açsınatı piri bayramdır diye ve söz veriyor. Arkadaş prezidentimiz, ilki bilen sizi Türkmenistan'ın Ustad Halipa Seyfi diyen hormatlı ad bilen bütün açsınatlarımızın adından hem de Türkmen Bedouinun milli bayram bilen, Türkmen Alabayının bayram bilen bütün açsınatlarımızın adından halkara ahaltekatçılık asasatının adından utlamağa, ursat vermenin ul hormatlarını haş ediyen arkadaş prezidentimiz. Arkadaş prezidentimiz, siz halkara ahaltekatçılık asasatını döredip verdiniz. Şu döredülen gününün meri bizim ahalteke bedouilerimiz dünya yan talli sizin himayetiniz bilen mehman arkadaşımız halkara ahaltekatçılık asasiyasının ağaları bilen hemişe katmışta olup şu Türkmen Bedouinun ahalteki Bedouinun avrayı dünya yaydı. Sizin ödörüdüp veren kalkınç millat sünnaki oylar toporumuzun toy bayramlarına, halkara yarışlarına üstünlüklü avrayla çıkış edip ahalteki Bedouinlerimizin at ovalatını avrayını yaşıl tohumunu belinde parlatıp ahalteki Bedouinlerimizin avrayı dünya yaydı. Mehman arkadaşımız, Türkmen Bedouinun avrayını yukarı dereceye getirdiniz arkadaşlar. Sizin ahalteki Bedouinlerin ne derecede tüyyanlığına da hormat koyanlığına biz hemişe biz açsınatlar duyup duruz, görüp duruz. Siz hemişe biz için nusholuk mektep olup duruyan arkadaşlar diyeniz. Köp yılların devamına yol başılık vazifelerine kurumaçılık okuyumu, iş tecrübesinden olan açsınatların masalasından olan Serdar Qurbanoguluyuz Berdimuhammedovi halkara ahaltekatçılık asasiyasının prezidenti vazifesine teklif ediyoruz. Merhaba arkadaşım, şu teklifimizi kollamağınızı ul hormat bilen sizin haş ediyoruz arkadaş prezidentimiz. Sizin canınız sağ, ömrünüz yok, belent başınız aman olsun. Bütün açsınatlarımız adından size bize veriyen ehli mümkünçülükleri şertlerimiz için köp sağ olsun aydiyorum. Arkadaş prezidentimizin canınız sağ, ömrünüz yok, belent başınız hemişe aman olsun arkadaş prezidentimiz. Oturun. Yende çıkış edecek bağımı. Kedir Halkara Ahaltekatçılık Asasiyasının ağzatı, Türkmenistan alt kalanın açsınatı Derya Murat Saparova söz veriyor. Esselamu aleyküm hormatlı arkadaş prezidentimiz. Türkmenistan'ın parahatçılık ve anasmak vatanı deyip ıglan edilen yerinde Türkmen halkının milli mirası olan Behişti Ahalteka atlarının ve Türkmen Alabayının şanına belirlenen Türkmen Bedouinun milli bayramı hem Türkmen Alabayının bayramı münasibetlisi tüy sürekten mehirli kutlayarız. Kahraman prezidentimiz, Türkmen açsınastık sunumunu göstermekte diyen atalık aladalarınız için size köp sağ olsun aydiyoruz. Belent mertebeli hormatlı prezidentimiz, Serdar Qurbanoguluyuz Berdimuhammed ve görünüklü açsınas maşgalasından bulan halkara ahaltekatçılık asasiyasının prezidentinin vazifesine saylamak baradaki teklifi kollayarım. Mehriban prezidentimiz, canınız sağ, ömrünüz uzak, il yurt behbitli, dünya hikmetli alıp barayan işleriniz ervaşlıklara beslensin. Oturun. Yende çıkış edecek bağımı. Kedir Halkara Ahaltekatçılık Asasiyasının ağzatı Türkmenistan alt kalanın açsınatı Suğan Nurdi Kulcanova söz veriyor. Assalamu aleyküm. Şungur hormatlanan arkadaş prezidentimiz, sizin parasatlı yol başçılığınızda yurdumuzun ahli pudoklarıyla bir hatarda aççılık pudogunda ulu ösüşler kazanılıyor. Arkadaş prezidentimiz Serdar Qurbanoguluyuz Berdimuhammedov'un yol başı vazifede kuramaçılık okuyuvunu, iş tecrübesini, şeyle de görünüklü açsınatlar maşgalasından gelyanligini göz önüne tutup, onu halkara ahaltekatçılık asasiyasının prezidenti vazifesine saylamak barada teklif ediyorum. Fırsattan peydalanıp hormatlı arkadaşımız sizi Türkmen Bedouinun milli bayramı, Türkmen Alabayının bayramı bilen kutlayarın. Hormatlı arkadaş prezidentimiz sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, il yurt bakvitli tutumlu işleriniz rivaj alsın. Oturun. Hormatlı adamlar, yine de çıkış edeceğiniz var mı? Yok mu? Onda men halkara ahaltekatçılık asasiyasının prezidenti vazifesine Serdar Berdimuhammedovi saylamak barada hem teklifi sesi koyar. Karşı var mı? Yok. Saklanan var mı? Yok. Şeylilikte
Halkara Halteki Açılık Asosiasiyasynyň prezidenti wezipesine Berdimuhammedow bir ağızdan saýlandy. Men Halkara Halteki Açılık Asosiasiyasynyň täze saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ahalteki bedewlarynyň tohum araslygyny gorap saklama we köpeltip şan şöhratyny hasam belinde galdyrmak goýunsam alyp barjakam işlerini uly sünnüktary arzu edýär. Häzir bolsa Halkara Halteki Açılık Asosiasiyasynyň täze saýlanan prezidenti Berdimuhammedow söz berýär. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Ussat Halipa Seysi diýen hormatly adyňyz bilen gutlamana ruhsat edin. Gutly bolsun hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz, şuň meni Halkara Ahalteki Açılık Asosiasiyasynyň prezidenti wezipesine saýlanmak bilen asosiasiýanyň agzalary tarapyndan maňa uly önam bildirildi. Bu önämi ödemek üçin ähli gujur gaýratymy gaýgyrman, zähmet çekjekdigime sizi anandyrmana ruhsat edin. Hormatly prezidentimiz, siziň başçylygyňyz bilen Mehriwan halkymyzyň milli buýsanjy, garaşsyz bakywy tarap watanymyzyň simwoli, Türkmenistanyň döwlet tograsynyň bedewi bolan Beşikli Ahalteki bedewlerimiziň şan şöhratyny hassa belinde galdyrmak üçin giňgerimli işler durmuşa geçirilýär. Halkara Ahalteki Açılık Asosiasiyasynyň agzalary bilen Beşikli bedewlerimiziň tohum araslygyny gorap saklamak, olaryň başsany artdyrmak, atly sporda ösdürmek, ata-babalarymyzyň bize miras goýan gadymy seýçilik ýoluny dowam edip, ýaş nesillerimize ýitirmek üçin jan ayaman işlejekdigimizde sizi anandyrmana ruhsat edin. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyzyň sag, başyňyzyň dik bolmagyny, il ýurt bähwitli, beýik we tutumly işleriňiziň hemişe rowaj almagyny arzu edýär. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Biz bugün Halkara Halteki Açılık Asosiasiyasynyň alyp barham işleriň netijelerini seretdik. Guramanyň türkmen we daşary ýurt agzalaryny döwlet siralary bilen siralamak hakyndaky fermanlary kabul etdik. Şundan Halkara Halteki Açılık Asosiasiyasynyň 11-nji mejlisiniň 1-nji bölümini geçirip gutorýar. Menine sizi Türkmen bedewiniň milli bayramy hem de Türkmen alawaýyň bayramy bilen ýendirýär kem tüýsürekden gutlaýar. Size bir jan saglygyny, maşgala we daşlygyny, Türkmen bedewleriniň şan şöhratyny hem dünýä ýaymakda alyp barýan tutumly işleriňizden uly sünnükleri arzu edýär. Sağ olun. Hormatly prezidentime de mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen ähli dawarlaryňdyr çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini üpsün etmek bilen baglanyşykly anyk taşyklar berdi we öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady. Soňra Halkara Ahalteki Açılık Asosiasiyasynyň täze saýlanan prezidentiniň alyp barmagyny mejlis öz işinde dowam etdi. Asosiasiýanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow çykyş edip, Halkara Ahalteki Açılık Asosiasiyasynyň öňünde durýan wezipeler barada durup geçdi. Bilinçýäri Ahalteki bedewleriniň dünýädäki şan şöhratyny hasy artdyrmak ugruna milli liderimiziň ýygydyr tagallalary bilen maksady gönükdirilen işler giňden alınıp barýar. Ahalteki atlaryna dünýä atşynaslygynyň ösmegine de aýratyn uly orun degişidir. 2010-njy ýylda döredilen Halkara Ahalteki Açılık Asosiasiýasy Türkmen bedewleriniň dünýädäki şan şöhratyny artdyrmakda uly işleri alyp bardy. Dünýäniň ençeme ýurtlaryna ýaşaýan Türkmen bedewleriniň jan köýerleri bu Halkara Asosiasiýanyň agdalary bolup durýarlar. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna Türkmen bedewleriniň arasynda ganylygyny saklamak ugruna da uly işler alınıp barýar. Şol sanna seçkiçilik işlerine aýratyn orun berilýär. Bu işler ilmi esasda alınıp barýar.
Şeýle hem döwlet başçylarynyň tagallalary bilen ýurdumyzda açlyk puwdugyny ösdürmek maksady bilen ençeme toplumlaryň, şol sanyna açlyk sport toplumlarynyň gurulandygy bellenildi. Şol diskalaryň binýadyna akıl tekatlarynyň dürli gurulary boýunça bäsişiklerini geçirmek üçin hem ähli amaty şertler döredildi. Şonuň ýaly şeýle binalar gurmak işleri dowam edýär. Ýurdumyzda açnasygy munun meýlekde ösdürmek babatda halkara derejesine ýakynan hyzmatdaşyk edip, işleri maksady laýyk alyp barmakda halkara akıl teka açlyk assosiasiýasynyň münasip işleri alyp barýanlygy bellenilip, bu işleri geljekde de dowam etmegiň möhümdigi aýdyldy. Soňra halkara akıl teka açlyk assosiasiýasynyň prezidenti mezliýetiň gün tertibine laýyklykda assosiasiýanyň täze vitse-prezidentligine Ýazmuradowy teklip etdi we sese goýdy. Bu teklip mezliýete gatnaşyklар tarapyndan dolu gollanyldy. Şeýlelikde Ýazmuradow halkara akıl teka açlyk assosiasiýasynyň vitse-prezidentligine bir agzdan saýlandy. Soňra mezliýet guramaçylyk meselesi bilen dowam edip, halkara akıl teka açlyk assosiasiýasynyň täze duranyş müdiriýetiniň hemde derning toparynyň agdalary saýlandy. Meclisin dowamyna halkara akıl teka açlyk assosiasiýasynyň agdasy, Türkmenistanyň at gazanan atşynasy, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň garrugum akıl teka açlyk gojalygynyň başlygy Jessica Elizabeth L. Kate sanly gomarkaly çykyş edip, Serdar Berdimuhammedowy assosiasiýanyň prezidenti wezipetine saýlanmagy bilen tüýsürekden gutlap, şeýle Awraýly foruma gatnaşyp çykyş etmäge döredilen mümkinçilik üçin hoşalyk bildirdi. Hanım Kate bütün dünyada akıl teka bedewleriniň şan şöhratyny hassa belinde galdyrmak hemde baş sanyny artdyrmak üçin diňe bir Türkmenistany däl, eýsem daşary ýurtlarda da uly işleriň geçirilýändigini aýdyp, hormatly prezidentimize bu babatda ägir türlü tagallalary edýän üçin köp sag bolsun aýtdy. Hemde bu gurda amala aşylýan işlere geljekde de tallamly goşunt goşakdygyna we tutanýerli zähmet çekjekdigini anandyrdy. Meclisin başında sonra Türkmen atlary döwlet birleşiginiň halkara akıl teka açlyk sport toplumynyň seýfi, halkara akıl teka açlyk assosiasiýasynyň agdasy, Türkmenistanyň at gazanan atşynasy Saparow çykyş edip, hemmeleri Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alabaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlady. Saparow Türkmen atşynaslarynyň netijeli işlemegi, tutanýerli zähmet çekmegi, ýaşaýyş turmuş şertleriniň hasy gowlandyrylmagy babatda edýän aradaş üçin mehriban arkadagymda tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Soňra halkara akıl teka açlyk assosiasiýasynyň nowatdaky mejlisini 2022-nji ýylyň aprel aýyna Aşgabatda geçirmek bellenildi we degişli sözgüde gol çekildi. Halkara akıl teka açlyk assosiasiýasynyň prezidenti Berdimuhammedow assosiasiýanyň nowatdaky mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglygyny, maşgala abadançylygyny we akıl teka bedewleriniň şan şöhratyny hassa artdyrmak ugruna alyp barýan işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi. Iniwarsa hormatly prezidentimizden gol çeken resminameler bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe milli ykdysadyýetimizi kärhanlaryň netijeligini ýokurundyrmak we bazar gatnaşyklar üçin amatly şertler döretmek. Şerde ýurdumyzda geçirilýän at şapşyklaryna guralýan goýumly oýunlaryň kilini häzirki döwrüň ösen derejesine laýyk getirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýykly Mali we Ykdysadyýet Ministrligine, Türkmen atlary döwlet birleşigine, birleşigiň garamagynyňky goýumly oýunlar, hyzmatlar we üçünçülük döwlet kärhanasynyň guramaçylyk hukuk görnüşini üýtgedip, onu altyn bedew ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine belinen tertipde öwürmek tapşyryldy. Altyn bedew ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini esaslandyrjy hökmüni Türkmen atlary döwlet birleşiginiň halkara akıl teka açlyk sport toplumyny esaslyk maýdaky paýy 60 götürmüşwerde paýly gatnaşmagy tiyar berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň saglyk guraş ulgamyny mundan beýlegim ösdürmek we onuň maddi enjamlaryň binýadyny hasan berkitmek. Ýurdumyzda berk bedenli, sagdan bilimli ýaş nesli terbiýelep ýeşdirmek. Şeýle-de dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňdewarjy lukmançylyk enjamlar bilen üpsünidilen döwrwap saglyk guraş deskalaryny gurmak işlerini dowam etdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Guruluşyk we Binagarlyk ministrligine, Ahal welaýatynyň täze döwrwap idara ediş merkezine, Ahal welaýat şagalar tagaldyş dikeldiş merkeziniň taslamasyny düzmek we ony ýanyşgerleri awadanlaşdyryp gurmak barady. Muradym hususy kärhanasy bilen şertnama baglaşmagy tiyar berildi. Guruluşyk işlerine 2021-nji ýylyň maý aýyna başlamak we şagalar tagaldyş dikeldiş merkezini 2022-nji ýylyň iýun aýyna ulanmagy dowly taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi.
Resmi amalaklıkta Bilim Ministerliğinin Merkezi İdarasının quruluşu tasdiklanılı. Türkmenistan'ın İlimler Akademiyasının işini hasım kamilleştirmek maqsad bilen Türkmenistan'ın prezidenti kararı gol çekti. Resmi amalaklıkta İlimler Akademiyasının Merkezi İdarasının quruluşu tasdiklanılı. Türkmenistan'ın Sağlık Uğraş ve Derman Senat Ministerliğinin işini hasım kamilleştirmek maqsad bilen Türkmenistan'ın prezidenti kararı gol çekti. Resmi amalaklıkta Sağlık Uğraş ve Derman Senat Ministerliği hakkındaki düzgünname hem de şu ministerliğin Merkezi İdarasının quruluşu tasdiklanılı. Türkmenistan'ın Sport ve Yaşlar Siyaseti Ministerliğinin işini hasım kamilleştirmek maqsad bilen Türkmenistan'ın prezidenti kararı gol çekti. Resmi amalaklıkta Sport ve Yaşlar Siyaseti Ministerliğinin Merkezi İdarasının quruluşu tasdiklanılı. Türkmenistan'ın prezidentinin sağlık devlet maksatnamasına layıklıkta ayratin howply yokunç keserlerin yayrımağına arşı görüşmekte alınıp barlayan işleri toplumların esasında quramak. Şeýle-de Türkmenistan'ın Birleşmiş Milletler Guramasy, onun yürütülüştürülen idareler hemde bütün dünya sağlık uğraş guramasy bilen hyzmatdaşlygyny hasym giňeltmek maksady bilen Türkmenistan'ın prezidenti kararı gol çekdi. Resmi amalaklıkta Türkmenistan'ın ýiti yokunç kesele garşy taýýarlygyny we dessin şäherleriň görülmegini öpçün etmeň meýilnama tasdiklandy. Türkmenistan adam hukuklaryny we azatlyklaryny kepillendirmek, öpçün etmeň we gorumaň döwlet ulgamyny putulandyrmak, şeýle-de adam hukuklary ulgamyny Türkmenistanyň halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmek we insanperwer ulgamdy halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk işçileşdirmek boýunça degişli işler ulgamlaryň esasy alyp barmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti kararı gol çekdi. Resmi amalaklıkta Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnama tasdiklandy. Ministerlikler pudoklaryň dolandyryş idaralaryna, ýerine ýetirji häkimiýetiň ýerli idaralaryna hemde jemgyýetçilik birleşiklerine şu meýilnamada gödöňde tutulan şäherleriň ýerine ýetirmegini öpçün etmek tapşyryldy. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysady ösürmän konsepsiýasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barlayan işler hasym kamilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti kararı gol çekdi. Resmi amalaklıkda Türkmen Aragatlyşyk agentligini altyn asır ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň awtomatlaşdyrylan hataplaşyk belendik ulgamyny döwrwaplaşdyrmak we giňeltmek boýunça baglanyşykly enjamlary we program üçünçülükleri satyn almak, getirmek, kurnamak we tekniki gollawy bermek bardy Russiýa Federasiýasynyň Istvink ýapyk paýdarlar jemgyýeti bilen şertnama alaşmagy tiýar berildi. Türkmenistan prezidenti buýrugy gol çekdi. Resmi amalaklıkda Türkmen halkynyň milli baýlygy we bu ýysynjy bolan nusgalyk Türkmen alawaýynyň dünýädäki şan şöhratyny hasym belende galdyrmak maksady bilen şeýle-de Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli bäteşikler geçirmek hakynda Türkmenistan prezidentiniň 2021-nji ýylyň 9 aprelinde çykaran 2222-nji kararyna laýyklykda Aşgabat şäherini 2021-nji ýylyň 25-nji aprelinde Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli ýylyň Türkmen edermen alawaýatly halkara bäteşigini hemde Türkmen alawa itlerinin daşky keşfini şekillendiriş we amal haşam sunuwatynyň eserlerini, neşir önümlerini, fotosuratlarda, teleýaýlymlarda çeper beýan etmek uğruna halçylaryň, suratkeşleriň, heýkeltaraşlaryň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärläriniň we teleoperatorlaryň arasynda bäteşikler geçirmek bellenli. Hemde şol bäteşikler geçirmek boýunça emailler toparynyň düzümi tasdiklanly. Häzir bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň meclisiniň karary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Mälikgulyewich Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyf diýen hormatly adyny dakmak hakynda Türkmenistanyň meclisiniň karary. Şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň taýsy taýlalary bilen berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe Türkmen halkynyň milli buýsanjyny, gözelligiň ajaýyp nusgatyna urulan bekişli we döwletlerimiň dünýädäki adawraýyny belende götürmek bardy. Ýaýrdyly işler amal aşyrlýar. Hormatly prezidentimiň halkymyzyň çaptywarlyk,
seyisçilik sunğotunu belende kaldırmakta. Hem de akalteki atlarının nesil arassalığını gowlandırmakta. Sine owadanlygyny kämilleşdirmekde we baş sanyny artdyrmakta. Bu wagtda halkara hyzmatdaşlygyny giňden ýola goýmakda. Ösüp gelýän ýaş nesillerimizde atçylyk sunğotyna bolan köwesi döretmekde bitiren aýratyn uly hyzmatlary ýurdumyzyň şäherlerinden daşarda da ykrar edilenler. Şoň netijesinde biziň bedewlerimiz we çapyklarlarymyz daşary ýurtlarda geçirilen iri gözden geçirçileriň, awraýly atly sport ýarşlaryny hemde at çapyşyklarynyň ýeňjileri bolýarlar. Ajaýyp çapyklar hemde atçylyk sunğotyny oňat bilýän milli liderimiz türkmen halkynyň adyr watlary urlen bedewlerini ýydyk etmeň. Olary seýislemeň inçi tilsimlerini, usullaryny, gadymdan gelýän ýol ýörgülerini öz toplan tejribesi bilen bahalaşdyrýar. Bu olsa Mehriban prezidentimiň seýislen bedewlerini at çapyşyklaryny hemişe üstünlük getirýär. Garaşdyk. Hemişelik bir tarap döwletimizde halkymyzyň ýerlen ýuruk bedewleriniň şan şöhratyny dikeltmekde, dünýä ýaýmakda. Atly sporty we atçylyk budagyny ösdürmekde. Akaltek atlarynyň tokumçylyk işini, olaryň syny owadanlygyny kämilleşdirmekde. Ösüp gelýän ýaş nesillerimizde atçylyk sunğotyna bolan köwes döretmekde. Atlar seýislemekde bitiren aýratyn uly hyzmatlaryny Yurdumuzda geçirilen at çapyşyklaryny halipa çapyklarlaryň arasynda bedewi ezberlik bilen erketmekde. Öz seýislen bedewlerini ýokary çapyklarlyk ustatlygyny görkezip, bäteşikleriň ýyzgiderli ýeňişli bolýanlygyny, şeýlede Türkmen Atlar Döwlet Birleşiginiň towakkynamasy we giň halk köpçüliginiň isleg arzuwlaryny gödüňde tutup, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisi karar edýär. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Melikgulyewich Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ussat Halipa seýislen hormatly adyny dakmaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow. Inu olsa hormatly prezidentimiň adyny orada münasibetli gelen gutlaw bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hedratiňiz Mukaddes Oradaýynyň maşanyma münasibetli Katar döwletiniň halkynyň adyny hemde hut öz adymdan size we doganlyk türkmen halkyna mähirli arzuwlaryny beýan edýändigime şatdyryň. Siziň Ali Hedratiňize berk jan saglyk, awadançylyk we istillik, doganlyk ýurdumda bolsa mundan beýlegem gülle wesme we öňe gitmek arzuw edýän. Biziň ýurtlarymyzdy baglaşdyrýan doganlyk atnaşyklarymyz goý mundan beýlegem ösüp berkesin. Tüý sürekden hormat goýan mardaky ynanlarmalarym kawrdyň. Tamim bin Hamad Altani, Katar döwletiniň emiri. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy garaşly döwletleriň arkalaşygyna atnaşy döwletleriň parlamentar assambleýasynyň onlaýn görnüşde geçirilen 52-nji mejlisine atnaşdy. Duşun başyna migrasiýa meselelerini kanunçylyk taýdan düzgünleşdirmek, garaşly döwletleriň arkalaşygy döwletler üçin migrasiýa kodeksi bilen bagly meselelere seredildi. Garaşly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletlerde çalyň saglanyny goramagy bolan hukuklaryny üpçün etmek, raýatlara ruhy taýdan kömek bermek we kömek berilende, raýatlaryň hukuklarynyň kepillikleri hakyna, sebitleýin maý goýum taslamалary hakyna we beýlek kanunlaryň taslamалary aralyp maslahatlaşyldy. Mejlisde gatnaşyjylar garaşly döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň parlamentleriniň arkalaşygyň geňişligine gatnaşyklary, hyzmatdaşlyk we dostlukly ara gatnaşyklary işleňleşdirmekde möhüm orny berilýär. Netijeli hyzmatdaşlygy geljekde de dowam etdirmek barada pikirlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň binasynyň dawraly ýagdaýda açylmagy hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ilkinji mejlisinde milli liderimiň halk maslahatynyň başlyklygyna saýlanmagy ýatdan çykmajak taryhy waka boldy. Bu tarihi waka münasibetli Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň Dinanyň Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň syýasy geňeşiniň, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň, Arar Partiýanyň merkezi geňeşiniň guramaklaryny geçirilen maslahatlar halk maslahatynyň tarihi mejlisiniň milli demokratiýanyň dawralanmasynyň aýdyň misaly bolanyny tasdiklady.
Maslahatlarda dinlenilen çıkışlarda Mehriban Arkadağımızın Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlyklagyna bir agadan saýlanmagy, halkyň öz eziz arkadagyny bildirgen ägirt uly namynyň alamatydygy, halkymyzyň bagtyar durmuşa getiren, ýurdumyzyň awry mertebesini yer ýüzüne arşa galdyran Gahrman Arkadağymyzy tüý sürekden alkyşlaýan hemde berkar döwletimiziň bagtly geljegini arkada prezidentimiziň ady bilen berk baglanşdyrgan uly buýsanç bilen belläp geçdiler. Türkmenistan parahatçylygyň uýanançmagyň watany ýylynyň 14 aprelinde paýtagtymyzda şol gün dawraly ýagdaýda açylan halk maslahatynyň diwanynyň ajaýyp binasyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň 2 palatasynyň bilelikdäki ilkinji taryhy mejlisine hemde arkada prezidentimiziň halk maslahatynyň başlyklagyna saýlanylmagy münasibetli ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalaryna, ministrliklerine, pudoklaýyn idaralaryna, ýokary mekdeplerine uly buýsançy beklenen maslahatlary giň ýerim bilen ýaýwanlanyrly. Maslahatlarda dinlenilen çıkışlarda bu wakanyň uly önamyň hemde halkymyzyň ýurdumyzy ösüş ýoly bilen anamly öň alyp barýan Mehriban Arkadağymyzyň töweregine berk jewitleşen anyň aýdyň suwutnamasy bolup durýanyny noktadylar. Maslahatlarda Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň, Türkmenistan parahatçylygyň we anançmagy watany ýylynyň hemde ak mermerli Merjin şäherimiz Aşgabatyň 140 ýyllygynyň uly dawaralary beklenýän günlerinde täze kanun çykarjy edaranyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň we mejlisiniň bilelikdäki mejlisiniň ýurdumyzyň durmuşyny taryhy wakadygyny bellediler. Ýurdumyzda konstitusiýa özgertmelerini durmuşa geçirilmegi, döwlet adam çöndürdiýen insanperwer taglimatda öz beýanyny tapan baş maksada watanymyzyň gülläp ösmegine we ýurdumyzyň abadançylygynyň gazanylmagyna gönükdirlenir. Biziň ýurdumyz Gahrman Arkadağymyzyň taýsy taglaty bilen taryhda ilkinji gedek 2 palataly kanun çykarjy ulgama gadam bassy. 2 palatanyň agdabierlikde, jewslikde işlemegini öpçün etmekde, milli liderimiziň döwleti dolandyrmakdaky baý tejribesi möhüm ähmiýete eýedir. Maslahatlarda çykyş edenler döwletimiziň durmuşyny naky bolup geçen taryhy waka, halkymyzyň agdabierliginiň we jewsliginiň garaşda baky ýetirip döwletimiziň durmuşyny işçen gatnaşýanynyň aýdyň suwutnamasyny bellediler. Taryhy taýdan gysga döwrüň içinde gazanlan beýik ösüşlere daýanyp, ýurdumyzda döwrüň talabyna laýyk döýpli özgertmek, ösürmek, milli kanunçylygymyzy ýygydarly kämilleşdirmek meselesi arkada prezidentimiziň öňe sürýän döwlet siýasatynyň düýp özüni düzge. Milli parlamentin 2 palataly düzüminiň döredilmegi, Gahrman Arkadağymyzyň döwlet adam çöndürdiýen insanperwer şygarynyň asyryna, ýurdumyzyň ähli raýatlarynyň şeýlek hem sevitlen halkymyzyň bagtyarlygynyň we abadançylygynyň demokratik düzümliň berkedilmeginiň bähwetine gulluk etmek üçin täze mümkinçilikleri açýa diýip maslahatlara gatnaşanlar bellediler. Maslahatlara gatnaşyjylar türkmen halkynyň her bir günni toýdur bayramlary desleýän, mertebesi bilen Gahrman Arkadağymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, el-ýurt bähwetli işleriniň elmedam rowajlyklary beklenmegini arzu etdiler. Hormatly amlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 16 aprel saat 20-den 17 aprel saat 20 boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ulgunyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demirabkyň ordan tiýle sekunda 8-13 metre ýetýän şemal ukfer. Hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus. Kenar taraplaryna bolsa 17-22 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup az kem ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Demirabkyň mantardan tiýle sekunda 8-13 metre ýetýän şemal ukfer. Hawa gejesine 13-18 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demirabkyň mantardan tiýle sekunda 9-14 metre ýetýän şemal ukfer. Hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demirabkyň mantardan tiýle sekunda 9-14 metre ýetýän şemal ukfer. Hawa gejesine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar.
Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, gün ordan 7-12 metre ýetýän şemal uçur. Hawa gejesine 9-14 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Paýatymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirhazyk günmäterden 8-11 metre ýetýän şemal uçur. Hawa gejesine 16-18 gradus, gündüzüne 25-27 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda saklanmagyny araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyr burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýalpasyny, howanyň derejesini ütgeýäniň nazary alyp, asyla görä geýinmegi maksat berýär. Mehriban ýelerler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyň islenik basyny öz saglygyny gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymy Türkmenistan ýahly wagtlarda düşer ötsenýär. Ýahly düşen özünni bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun